Salam. 63 yaşında ecem Tahir oğullu. Ondan soň 2 ýyl geçenden soň kakam täzeden ölünü. Baştan başlasam bizim maşgalama gata aly berdik. 5 çağadyk. Kakam ejemden 4 ýaş uly. Biz 3 gyz, 2 oğlun hemmemde bölüşikli. Ejem Tahir oğlundan soň biz gatyrbet bolduk. Ýöne has erbet ýagdaýyň intep öňümizde ekenligini biz duýandyk. Emmeler geň gördü. Aýratynam biz gyzlar şeýle bir erbet bolduk. Bir ýaşdan soň 70 ýaşap barýan halyna ikinji gedek ölenmek kakama näme gerek bolduk? Ýogsa meni ejem jan eliniň aýatyna saklapdy. Bir diýenlik gaýtaratmandy. Hemişe kırgın naharda, hemişe arasa jeşikde saklapdy. Bolmany ejem janyň hatirasyny saklap, otururlygyny gyzlar gelinler kakam hordar etjeklerdi. Emma biz gyzlar nägileligini bildiremizde ve öldürmüşüňiz bilen bolun. Men ýagdaýymy siz düşünmersiňiz diýdi. O nähili ýagdaýka 70 ýaşap täzeden ölenmek. Biri iň godup duran adam ol geliniň juda ýaşlygy, ýaňy bir 35 ýaşyndan geçipdir. Adamsa ýok bolupdyr. 2 sany çağana beýme çürük geldi. Indi siz bir pikir edip görüň. Öýdüş gelinimiz nähil bolmaly? Aslynda öýdäki gelin ýaş gelin, 13 sany çağaty bar. Kakam bilen emmesi bir öýden girip çykýarlar. Oğlun jüýüm aýtja, men özümni işläp pul toplap bir ýere göçmesem menem tanýan diýär. İlle günleri eşitjädik, bardyr. Emma öz başyma düşürne şeýle utançlar ekenligini bildim. Elbetde adam ýaşap ýörse durmuş oňa gerekdir. Ýöne hemme kişiniň ejesi gowdurlygy meňe ejemjan şeýle gowaýarly. Ejemjan ýadyma düşürne şeýle bir kakamyň eden hereketine namys edýär. Hey, gyzlar bolup käte şeýle bir çyvrynýas. Uly doganym kakam bilen görüşmeden kesdi. Ine dogrusyny aýsap bilemeýe baram zok. Gynanlyk ýagdaýym şol öýde eger jigim göçüp gidäýse başga bir adamlar eýle gedip galjak. Kakam öz şol gelini, çağalaram şolaýa propiska edipdir. Inni özümden çağa bolmazmy qadiýat? Inni galya bizim öýümüz ne tanış ne belli bir adamlara galya. Şeýle bir gynanýan, ejem janyň arzuwlar bilen belep etlen öýdü. Biriň çağalygymyň geçen öý, biriň ýaşlygymyň gelin alçy gelip gelin alçylan giden jaý. Inni gel ýat bir adamlara galmaly. Elbetde menim düşünýän her hil durmuş bardyr. Ýöne 69 ýaşap ikinji gezek öýlenmek gerekmek. Kim näme diýse şol diýdim. Emma men kakam ýadgarýan. Goý Allahan men günämesin. Men onu hiçem bağışlabam bilemok. Gollabam bilemok. Näme diýeňde de ýaş bir gelini alyp ejem janyň ruhundy pelemelläli. Bağışlaň.